Assalamu alaykum, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 5-nji marty hepden çarşamba güni hoş geldiňiz Demokratik platformasynyň kanallaryna. Şuňky temamyň ady Türkmenistanyň gelen habarlary. Hormatly vatandaşlar, men şu gün hem YouTube'da hem TikTok'da efir geçirýän TikTok'a adam üçin hoş geldiňiz. Assalamu alaykum. Şol efiri YouTube'da oturandan men TikTok'a gelýän soraňyza jogap berin eger soraňyz bolsa. Biz gepleşigimize dowam edeli. Ine eýen bir hepdeniň gowrak Türkmenistanyna gar ýagdy. Türkmenistanyň vilayatlarda, etraplarda şol sebäpli ýoluň ýagdaýy gaty ýarmady. Inni Türkmenistanyň vilayatlaryň agyrdaýandaky ýoluň agyr ýagdaýy hiç wagt düzelmedi. Şol rejim, ýagny ataly ogul Türkmenistan basyp alan adamlar hiç wagt ýollary uňurmalar, sebäbi olaryň pullary ýok. Olar bankrot. Ünsörüň. Şuňky günde Türkmenistanyna Arkadaş şäherine bizim halkymyzdan ruhsat alman, Gurban Berdimuhammedow büdjetden o ýerden hiç kim ruhsat alman, özü 5 milliard dolar pul sowdy. Birinji tapgyrna. Indi Arkadaş şäherine ikinji tapgyrna 8 milliard dolar pul gerek. O pulum ýok. Näme diýe? Ýa-ni birinji tapgyrdaky jaý alanlar adamlar şolaryň pullaryny ýa-ni ikinji tapgyrga soňmaly, jemläň şonu. Şonu jemlesen, ol bankdan gelen kreditler. O kreditlaryň hemmesini jemlesen 100 milyon dolara ýetenok. Indi ýene de Türkmenistan şu ýyl inniki ýyl soňky ýyl büdjetini Gurban Berdimuhammedow ugurlaýar. Büdjetden egerde Türkmenistan büdjetine Arkadaş şäherine ikinji tapgyrna 8 milliard goýjak bolsaň, onun büdjetde onça pul ýok. Büdjetden pul alar ýaly pul ýok. 8 milliardy ýene de Türkmenistan 5 milliard ýaly beýlik döwletden gardalyp batmaly bolýar. Başga laç ýok. Egerde biz hiç tat etmän otursak, Gurbanoğlu şol Arkadaş şäherini gurar, hiç tat, ýa-ni vilayatlarda, etraplarda ýollaryň döwelmez. Şo öňkülügini alar, biziňe ýagdaýymyz öňküýäli aýlyklarymyz bolar, öňküýän bolar. Hiç tat etmez. Şol adam Türkmenistanyň geljegini ogurlaýar. 8 milliard ýa-ni Arkadaş şäherine ikinji tapgyrna harjadýar, şo puly büdjetden alyp biziň pulumyz bol. Gurbanoğluň dahly ýok pulu. Ine Türkmenistanyň geljegi katastrofa, bankrot. Öňün bankrot, mundan beter ýagdaý, finans ýagdaý kynlaşar. Ünsörüň. Men size bir näçe video görkezin, bir tane video görkezin. Şu video ertiden bady, şoň ýa-ni suratyny alyp men screenshot edip ýa-ni şol efiriň ýüzüne goýsam eýen video aýrypdyr. Ýöne men göçürip aldym, men size görkezin şo videony. Gelin bile ünsör seýredelim. Ine ünsörüň vatandaşlar Türkmenistanyň etraplaryna ýollaryň ýagdaýy. Siz görüp bilerdiňiz, şol haýsy etrap, haýsy şol ýa-ni videoň aşagyna ýazylýady. Şu taxtawalarda bir terman diýip ýa ýöne taxtawalaryň köçeleri. Ine ünsörüň taxtawalyň ýa-ni etrabynyň owasynyň köçeleri. Ünsör terdim. Aňardan gelenlerem gaýtardyňyz ýyzyny. Boljak iş bolan soň aý küçdiýen molýa gyzyny. Agzy berlik ýok dogan dönüp durlar çiwany. Pikere gulak ýok ýerde gidesim ýok ýyzymy. Olara seret emmesi tünükde baktyýar. Ben nädemine sanamana berlen ogultyýar. Eger şu zatlar galjak bolsa oglumy, sesim size ýetmez ýene edir şu aglaýan. Gurbatda ýaşasagym unutmadyk watany. Şu ýere gelip gördük özüline satany. Çapaly wagta tarap özümizi tapaly. Bir çare dukany bolyn holum diýe kapaly. Galamma gulpasylar yürekden çykany. Insanlyga ananyňyza syladyňyz şakany. Yakanlar batly pukara gurduňyz gapany. Elip turup adam diýe goýunlaryň şopany. Bu dünýä senki däl, bu dünýä menki däl. Seýenim seret, helingde däl. Bu dünýä menki däl, bu dünýä senki däl. Boljak iş bolansoň diýer merdiken. Bu dünýä senki däl, bu dünýä menki däl. Seýenim seret, helingde däl. Bu dünýä senki däl, bu dünýä menki däl. Boljak iş bolansoň diýer merdiken. 200 adamlar ýok menden köpgörün.
Eden yanlışların doğru yolu görkezep Şeytanın periştelere yine gep berer Urus kutararsan kahramanlar köpeler Ayterek günterek bana adalet gerek Hakikat diye meni sözlemene dil gerek Yıllar aylarım sakalımı sirip dur Kalendarlarım günlerimi eğip dur Yapraklarımı soğurdular şemala Ağacan bir yerde gelermişsin kemala Kimisen o kayıt vatanında bolmalı Adaletli bolanım üçün olan bolmadı Bidiptim yine menden adam bolmaz deyip Kara şakakımın bir gün oğlum gelir deyip Yıllar geçip var ya sakalımı sıypalap Bize de galedine taşından sıylamak Bu dünya senki del, bu dünya menki del Seyenim seret, elinde del Bu dünya menki del, bu dünya senki del Bolca iş bolansın diğer merdiken Bu dünya senki del, bu dünya menki del Seyenim seret, elinde del Bu dünya senki del, bu dünya menki del Bolca iş bolansın diğer merdiken Anardan gelenlerim qaytardığınız izini Bolcaq iş bolan soň aykuş diyen molya gyzyny Agzy birlik yok dogan dönüp turlar çiwini Pikere gulak yok yerde gidesim yok izymy Olara seret emmesi tünükde baktiyar Ben nedimini sanamana berlen oğultiyar Eger şu zatlar qaljak bolsa oğlumu Sesim size yetmez yana edil şu ad ağlayan Gurvatda yaşasagym unutmadık vatany Şu yere gelip gördük özüline satany Çapalı vakti tarap özümüzü tapalı Bir çare dukanı olin holum diye kapalı Qalanma gulpasılar yürekten çıkanı İnsanlığa ananınıza siladınız şakını Yakanlar baklı pukara kurdunuz kapını El öptürüp adam diye koyunların şopanı Bu dünya senki del, bu dünya menki del Seyenim seret, elinde del Bu dünya menki del, bu dünya senki del Bolca iş bolansın diğer merdiken Bu dünya senki del, bu dünya menki del Seyenim seret, elinde del Bu dünya senki del, bu dünya menki del Bolca iş bolansın diğer merdiken 200 adamları yok menden kökörün Eden yanlışların doğru yolu görkezep Şeytanın periştelere yine gep berer Urus kutararsan kahramanlar köpeler Ayterek günterek bana adalet gerek Hakikat diye meni sözlemene dil gerek Yıllar aylarım sakalımı sirip dur Kalendarlarım günlerimi eğip dur Yapraklarımı soğurdular şemala Ağacan bir yerde gelermişsin kemala Kimisen o kayıt vatanında bolmalı Adaletli bolanım üçün olan bolmadı Bidiptim yine menden adam bolmaz deyip Kara şakakımın bir gün oğlum gelir deyip Yıllar geçip var ya sakalımı sıypalap Bize de galedine taşından sıylamak Bu dünya senki del, bu dünya menki del Seyenim seret, elinde del Bu dünya menki del, bu dünya senki del Bolca iş bolansın diğer merdiken Bu dünya senki del, bu dünya menki del Seyenim seret, elinde del Bu dünya senki del, bu dünya menki del Bolca iş bolansın diğer merdiken
Aňardan gelenlerem gaýtardyňyz ýyzyny. Boljak iş bolan soň aýkyş diýen molýa gyzyny. Agzy birlik ýok dogan dönüp durlar çiwany. Pikere gulak ýok ýerde gidesim ýok ýyzymy. Olara seret emmesi tünükde baktiýar. Ben nädemine sanamana berlen ogultiýar. Eger şu zatlar galjak bolsa oglumy, sesim size yetmez ýene edir şu aglayan. Gurbetde ýaşasagym unutmadyk watany. Şu ýere gelip gördük özüline satany. Çapaly wagta tarap özümizi tapaly. Bir çare dukany bolyn holum diýe kapaly. Galamma gulpasalar yürekden çykany. Insanlyga ananyňyza syladyňyz şakany. Yakanlar bakly pukara gurduňyz gapany. Elip turup adam diye koyunların şopany. Bu dünya senki del, bu dünya menki del. Seýenim seret, helinde del. Bu dünya menki del, bu dünya senki del. Boljak iş bolansoň diýer merdiken. Bu dünya senki del, bu dünya menki del. Seýenim seret, helinde del. Bu dünya senki del, bu dünya menki del. Boljak iş bolansoň diýer merdiken. 200 adamları yok menden köpgörün. Eden yanlışların doğru yolu görkezek. Şeytanın periştelere yine gep berer. Uruş kutararsan kahramanlar köpeler. Ayterek gün terek bana adalet gerek. Hakikat diye meni sözlemene dil gerek. Yıllar aylarım sakalımı sirip dur. Kalendarlarım günlerimi iyip dur. Yapraklarımı soğurdular şemala. Ağacan bir yerde gelermişsin kemala. Kimisen o kayıt vatanında bolmalı. Adaletli bolanım üçün olun bolmadı. Gidiptim yine menden adam bolmazı. Kara şakakımın bir gün oğlum gelir deyip. Yıllar geçip var ya sakalımı sıypalap. Bize de galedini taşından sıylamak. Bu dünya senki del, bu dünya menki del. Seýenim seret, helinde del. Bu dünya menki del, bu dünya senki del. Boljak iş bolansoň diýer merdiken. Bu dünya senki del, bu dünya menki del. Seýenim seret, helinde del. Bu dünya senki del, bu dünya menki del. Boljak iş bolansoň diýer merdiken. Nezerden ýalnız men ýollar okudum-da. Ýollar gurulmaýar Türkmenistanda. Inni geljekde ýollar bolmaýar sebäbi ýollara pul ýok. Türkmenistan ha bergide. Bir topar bergisi bar. Dubaýa, Katara, Singapura, Ýaponiýa, şu baý döwletler saýlap, ynama giýdiren döwletlerden gurganyň özü pul garanyp gaýtdy. Oňa 700 milyon, oňa 500 milyon, oňa 200 milyon, oňa 1 milyard hemerde bergisi bar. Şu bergiler inni bermeli. Pul ýok. O belgeler niye gitti? Arkadaş şäherine gitti. Inni Arkadaş şäheriniň birinji tapgyry 5 milyard, ikinji tapgyry 8 milyard. 8 milyard puly hiç ýerde ýok. Türkmenistan ulyar giýdiji ýok. Gadyň hil pes bolansoň, gadyň 3-nji pes bolansoň Hytaý emini 20% puluny pes edýär. Öň Türkmenistanyň iş migrantlar daşyna gidip şu pullar saklap gelýän adamlar, ýa-ni şu pul saklap gelýän Türkmenistanyň sosial durmuşyny saklap gelýän adamyň ýarty diýe öň 1 ýylda 2 milyard Türkmenistan giýen bolsa 1 milyard giýer. Diýmek ulum adamly. Inni öň hökümet işgärlerine, hökümet işine işleyen adamları 700-800 milyona ýylda saklayan bolsa, inni 2 milyarddan ýokary. Gally. Niýeden azak pulary? Häzir ýanwaryň büdjet aýlyklaryny ýa-ni gurban boly, nimeden berýär? Ýa-ni banklardan kardardyp berýär. Banklar karda batyrda dolar inni 20 bolmady 30-40 bol. Şoň ýa-ni ekonomikany bulan toglaşy ýaly garadan toglaşy ýaly dünýäde ular ýaly burma ýok. Sebäbi sen ofitsialny konvertasiýa edip bilýän, 3 ýardan kommersiýa kurs edip 20-den alyp bilýän. Bu eden ok. Bazarda çalışýar. Bazarda ofitsialny ýa-ni neofitsialny gara bazarda pul çalsın ýa 20-den, 19-dan 20-den. Olam näçe? Ine şu bazarda çalışýan pullar. Kim çalışýan bolsa, bir minut.
Bir minut. Alo? Okay. Ses var mı? Ses var. Okay. Okay. Ses var. İnni demek, bir minut. Men sesini bağlayın, bir minut. Ses var. Hemen az gülýärli. Şoň üçin şol migrantlar Türkmenistan sosial problemlerini çözüp gelýärler, saklap gelýärler we şol adamlar ýa-ni Türkmenistanyň häzir öňküýäl mümkinçiligi ýok. Öňküýäl doganlaryny saklap bilenok 2 milliarda derip 1 milliard goýar. 1 milliarddan geçen şoň getirýän puly. Ýöne gitdigiçe agylýar. Şeýle gitdigiçe ýa deportluk köpelýär, gitdigiçe Rossiýada, Türkiýede adamlar ýa dokumentsiz ýa tutup ýyzyna goýýarlar we şonuň bilen olum girdiriş agylýar. Diýmek, adamlaryň Türkmenistandan girdiriş peselýär, nägirlikler köpelýär. Ine şonu gözüňe tutup Serdar Berdimuhammedow ýa-ki görkezme berýär. Piteklen internet piteklen hemme dağların YouTube rahat açılmasın. Xitaydan teyade Kur'an akılları YouTube rahat açılmadı yani. İnternet var yani YouTube açılamam. Ya sosyal medya açılamam. Yani şu yani özgürlükler ettiler. Yine 8 yeni arkadaş şehrine kayıt gelelim. 8 milyarda ikinci tapkırı hazır Kur'an oluyor başlıyor. Hemme büdjetten neyse pul bağ olsa alır. Demek büdjette de yetmez. Büdjette sosyal programlar, vayenli program, beylik program pul yetmedi. Dine kardına bardak bağ olsa alır, kardına bolmasa etmerler. Demek geleceğimiz bir yıllıkta katı kıyın. Biz öz günümüzü özünü çözmesek bolmuyor. Şoň üçin Kurban olayım gelecekte etraflarının yolunu vurmana ya etraflarda sosyal obyektler vurmana mümkinçiligi yok. Planına da yok. Etçeğim bolanok, edesem gelenok. Häzir bir kayda 3-4 ayda ölmäkem şol nemäni arkadaş şäherini gurkutjak diýip nemede otyr. Özem banizada ýatyr, gany çalyşyp, dol gany çalyşyp tärdin sag bollu arkadaş şäherine ılgak gelir 5-de 6-da we şo ýerde ýene-de ukaz kyjygyny alyp ýa-ki nemesini görkezip, suratyny görkezip şoň biter. Serdar Berdimuhammedow ol ahrannik. Ol ýa-ki kreslany saklayan ahrannik. Prezident kreslany saklap durun ahrannik. Onun tok yok. Ol hiç ýyly mesele çözülenok. Bar edýän işiniň 80% MHM polis organlary gysyp halka basyp edip durun. Halky saklan nämesi şonu edin halky saklan diye. Şoň üçin organlar halka basyşlar edýär. Şoň üçin organlar halkı talya. Bular hiç kim zat diýenok ýa Serdar Berdimuhammedow diýär. Arkaňyzda men var. Men sizden konstitusiýa sormaly, men sizden sorajak şu konstitusiýany. Näme şonu edin? Sizden hak soran, haky ya konstitusiýany ya kanunlar sorajak adam bolmaz. Yani zilon set berýär. Şoň üçin men öňe aýdyp gelýän MHM polis, prokuratura, sudlar sizin üçin şunat şuna geldik. Siz bolmadyk bolsaňyz ya siz dogrurak bolsaňyz şuna gelmedin. Halk kalıp bulur aýryp eýen biz dogry ýolda ýörärdik. Siz halky şuna getirdiňiz, gorkudyp, taýlap, zorlap, izip şuna getirdiňiz. Sizin günäňiz gaty köp halkyň günäňiz kaçan ýurjak. Ofitserler bamy araňyzda. Araňyzda bir dastoýny adamlar barmy ýa ujak bu torum kezzap hemmäňiz. Ay Gurbanov Parijde oturup gurlap ýör, Fransada onky ansat diýenler ýok. Hiç kim kantat däl. Siz häzir amortizator hökmüne iki sany ataly oğlun we halkyň arasynda geçirin. Davleny bolsa halkdan geçirin onları. Halk özü goýar. Pikir etmem. Sire bolor ya bulaşar. Hawa 2-3 gün bulaşar. Derrew ýa özüne geler. Ya bizim halkymyz sire däl. Bizim halkymyz asuda, parahatly we akylly halk. Derrew biz gow wariantyny tap konstitusiýaň ýa-ki uğruna gider. Wagtdan hökümet döredip, saýlawga açyş edip, hemmeler giýip, pasport bar bolan, giýýär, pasportyny çalyşýar. Hemme zat açyk gider bolyn, pul döküler Türkmenistana. Inanın men guruluş koydum. Fransa hökümeti 60'dan 80 milyarda çelip pul berjek diye.
Yani demokratiya olsun. Teknologiya verecek diye, zavodlar kurt verecek yönü haritleri bize iyi ver diye. Burada da hem pul var, hem zavodlar var, hem alıcısı var. Biz dine bayağı oturmalı. Biz hükman nivit qada dire oturmalı. Bir topar bir yerde zavodlar var. Şonu çıkaryan zavattan biz çıkarıp zapçılıkını şular nadyordu pastavşik olsa bunu begene Xitaydan yadadık diye. Xitay gerek geldi. Size derli ya kömek yönü Xitay teknologiyanı vermedi ya. Gönay yalar. Ine şu yaldat yankı görün köçelerimiz uğurulmaya qarşı oturman başardan traktor alın ödümüde ya da nägelin göküp hekimin var yakadından tutup hekim Türkmenistan'ın prezidentinin yerlaki vekili hükman suratda şol vlast hükümet şol cevap vermeli. Prezident yani eğer cevap vermeyen olsa sekreterini koyan olsa kömekçisini koyan olsa gün primo telefonu var prezidente. Janettinler ve siz gurlaşın prezidentine. Kaçıp görmedin oğlum. Ine şu ýagdaý biz näme etmeli? Soğuk, iýmet yok, produkta gymmat, 35% 40% produkta galdy, 10% aýlyk galdy, işler yok. Näme biz günümizde görmeli? Onam prezident reaksiýa bermedi, hekimin reaksiýa bermedi. Üçünde bir grupla adamlaryň bolsa, ine mar velayet. Alın velayeti özüňize, saýlaň öz hekiminizi, ýygnak geçirin, dolu hakkı var konstitusiyanın 3. maddesin esasında velayet olup özünü dolandırın. Ya artı pulunu Türkmen velayete sindirin ya artı pulunu yani gaz ocaklarına yani zapçakları kurallarına encamlara sindirin boldu. Men aýdyn köçelüňiz balyaly bolar. Yapıllap durur. Mektepleriniz gülýal 20-nji asyryň teknologiýasyna bolar. Internetine adam bolar. Hemme adamlar bolar. Size gurbanlyň Serdar Berdimuhamedow gerek gel. Hiçbir mar velayetde, mar şehirine arkada gerek mi? Arkada şehirler yok. Näme çydy ýa? Näme garaşýanşylardan? Näme bolsun? Demokratiya bolanda da her velayet öz hekimini taýlamaly. Prezidentin oňa dahyly yok. Prezident ýöne gürleşýär, tasdikle we onuň kontakt burýar. Biliji işler ýaly. İşini ýetirmede ene prokuratura we prokuratura ony ýa-da suda çekýär. Eger bir kanun bolsa, prokuratura bir kanuny izledýän bolsa, ene adamlar çıkıp onu koruyor. Boldu. Derru yani prezidenti yüzlenyen prezident bağlıyor. Prokuratura korrupsiya olsa prokuratura basılıyor. Hekim korrupsiya olsa hekim basılıyor. Boldu. Kanun işlemeli. Hekimen molu $200 aylık almalı. Hekim 5-10 min dolar aylık almalı. Giyici onu işlemeli. Halk için. Hem de bir uğrunu çözmeliler. Yani bir sistem olmalı. Şu işleyen sistem olmalı. Sistema yok Türkmenistan'da. Ine şuraya ýagdaýlar welaýatlerde şu soğuk derarly o moğolay mal öldü Türkmenistan'ın hemme welaýatlaryny alsam bir näçe min sygyr öldü. Bu bir ýitki halk üçin uly ýitki. Ýa halk iksan sygyr bar bolsa bir sygyr ölse ýarty ýa kapitaly diýär. Ýagdaý kyn bolýar. Şo sebäpli öz gününi görüp ölürler. Ýa malym bolsa şuraya ýagdaýlar kyn Türkmenistan öňü garanky biz hereket etmeli, näliklerini bildirin, üýüşüp çağırýarlar, maşgalaryň häkimin ýanyna barynda ýa-da bize meselen çötber, gady üçünçülüňi produktdan ber, ardan bahadan ýa-da iş ýerinden döret biz özümüz işläp alýar. Onam edilmeden maşgalan var, maşgalanda ýaşaýak. Sen bizi maşgalanyň üçüne düşýärli, korrupsiýa edip bizem üçüne tip aýdym şol. Şol häkimler halkyň problemlerini çözjek bolup, ýa-da nägelik bolanda zaýalan produktları alıp şolary berýärler. Ýa-da ardan bahadan. Zaýalan produktları ýere gömülmeli, onu iýmeler, onun infeksiýa dörýär, on ýa-da sanitariýasy gatyp ber. Hany onu prokuratura, hany onu sanitariýa, hany onu ýa-da hekimlikdäki ýürütme organlary ýa-da harydyň hin barlar. Kim onu seredýär? Şol adamlar yaramasa, kesel bolsa, kim olary ýa-da şonu barlajak, şo keseliň niden döräni, nire dargaýany kim onu seredjek? Döwlet ýok. Hemme de falşywy. Marketde bahalar falşywy. Ýa-da şoň siýasat falşywy, prezident falşywy, arkada falşywy. Manat konvertasiýasy falşywy, alyp barýan siýasaty falşywy, aýdýan zatlary yer tutanok. Hemme de falşywy. Ine men yeni bir gaýtarýan TikTok taklyp üçin sizin bir günüňiz 6,5 manatdan reklam edýäňiz ýok.
Yerine varsan bürüzün makadı 10 man. İn gowy saýlanyň bir 15 man. Soňun 1,5 manatdan reklam edilýär, barýan hiç sat ýok. 4-5 man. Gowy saýlanyň soňun 7 manat. Belarusyň kartoşkyny gelýän Gazagystanyň gelýär, olum gymmat. Hökümet dukanlaryna nowatda durmak gadagan. Yani magdynyň ýyzynyň 5-10 adam nowada durýar. Bir maşin gapdyrda durup polis şonu regulowka edýär. Üçmen soň beýleke jaň edilýär, ol gelýär, aýgarap bir masarçyk. Ol ýaly produktaňyz ýok bolsa, onu bir adama mümkinçilik berin, daşyna içine gitmeyene, öýler biznes gurup, öýler bir yer alyp bir zat edip bir mümkinçilik berin. Eger dolanyp bilmesen, hatça öz ogyny goýar. Bizim halkymyz ukyply, parahat, akylly, asylly, özüni görüp bilen halk. Şunu çelli 30 ýylda özüni görüp gelýär. Hökümetten hiç top ýok. Bular Türkmenbaş şäherini urýar, Türkmenistana köşkler baryny urýar, bütün dünýä alamy üçin. Bular Arkadaş şäherini urýar, köşkler urýar, özüne pöýlerden basyp alýarlar. Halkyň din janýan ýerini basyp alyp, diňe köşklerini goýdular. Bir topar ýanky pöýlerden başlap, çülden başlap bu tarapa goýjawam alyp, bu tarapa gaming ýokotuna çel hemme zat ýapdylar, öldürýärler. İtülen ýanky pişe bilen gurban edýär. Niýe başlapdyr? Näçe biz şu insan kezaby itçigini etdirýär. Kim olur? MHM, polis, prokuratura suwunyň hasabyna ýaşap ýörler. Şol 4 edara düzelse Türkmenistan düzelýär. Gurban bilen Serdar Berdimuhammedow bular bütün dünýä kezaplary. Bütün dünýä de bular iň ýigrenleýän diktatorlar diýip hasap edilýär. Ýöne Türkmenistanyň içinde iň ýigrenleýän, halky edýän, zorlayan, talyan MHM, polis, prokuratura, suwun. Siz eger düzgün bolmaňyz, diktatura bolmaz. Halka may beren bolsaňyz, halk aýry düşünýär. Häzirki günde inni halk oýunyp başlady. Inni bir böwet bolup durmaň bir namazyňyz bolsa bir çekilin. Ol Gurban bilen Serdaryň hyzmatyna, zulmyň hyzmatyna ola itler. Russiýan itleri. Eşin pişin medallaryny aljak bolup hyzmat edip ylgap ýördiňiz, eşin pişin medallaryny berýär, ham tamam bolup gidip ýördiňiz. Ýanky bütün dünýäde dünýäniň çempionatlaryny utdyk. Bizde näme diýip gomport ýördiňiz, biriňiz ýüzüne serip gomport ýördiňiz. Utanyňyz okmy? Itin pişin medallaryny alyp gidip ýördiňiz. Halky edip. Onanyň bir gün halkyň güýçi şeýle bar bolan, kognap tutup vururlar seni. Bir-birden tutup vururlar. Gaçyp ýörardyňyz. Geçin halkyň tarapyna bolunny, goýun zulmüňizi. Men näçe ýerde gaýdýan? Ahir bir gün sizi ýakyp atyp başlarlar. Gördüňmi Siriýada näpdi? Aşakda padwallar gurup, ýok edip zat etdiler bunu. Ahir gelip şoram, ýa tutdular. Siziň günüňiz bol. Hiç zat ýatdan çykylmaýar. Hemme zat adamyň kellesinde. Erti ardaňyz ýa diýseňiz, büyük piýadalarda siz taparlar ýeriň aşagyna. Ýüride komissiýa dörer, serhap bolun. Toplaşka 30 manatdan geçti, bazarda 40-50 manat. Nähili ýaşamaly. Egin eşikler galdy, ýa Türkiýede de galdy. Guluş harytlar Ramadandan soň gymmatly. Umumyň Türkmenistan ykdysady katastrofa mundan beter ýerýär we bahalar galýar. Aşgabatda ýaşajak bolsaň $400 bolar pul gerek. Şo puluň bolmasa sen kösenýän. Adiýän. Ýaşaýyş ýeriniň tüle bilen ok, eşigat bilen ok çağırlama, plan problem ediljek zany ýok. Vilayatlerde ýaşajak bolsaň $200 gerek, bolmasa ýaşap bolmaz. Niýe lazım $200 aýlyk? Türkmenistan şuň orta bahady, orta aýlygy $1,5-2,000 $100, $75-100. Şo pulum alýan pul ýetenok. Onu da gazet, jurnal, itbişik ýanky on fonda diýdi Gurbanlyň onuň sadakasyna, onuň hemme zadyna töresek, elimde bir $75 gelýär. Näme ýaşadyň? Men bir zat düşünýärm. Ine Serdar Berdimuhammedow sen prezident. Sen ministrin $250 aýlygy, $300. Öýüne bak gördünmi? Jany gördünmi? Ýaşan ýerini gördünmi? Sürýän maşynalarny gördünmi? Dogan arnaşyny gördünmi? Çağrany gördünmi? Niýe ýapdylar?
O köşkler niýeden? Häzir internetde köşkler satylýar. Fransada ýok köşkler. 1 milyon 600 bin 700 bin. Niýede wa ol o zatlar niýeden alýar? Adamy niýeden alýar şo pulu? Dem korrupsiýa üçin. Başga ýok. Şo zatlary görüp näme şonu edin? Halk saklaň, men kreslany gorumaly. Biz kreslany gidirmeller. Bolmasa halk bizi köçüde zorlap öldürür diýip ýa gorkup halka basýar. Ine düzçek bolsaň, korrupsiýaga soruşyp bolsaň, ministri çağırýar, kabinet ýapýar. Otur diýär. Bir-birden genel prokurorlaryň gidip öýlerini barýar. Bir-birden. O zaman genel prokurorlar raport berdi. Soňunda da genel prokurorun öýüne gidýär. MHM bilen. Onu raport edýär. Soň MHM'nin öýüne gidýän genel prokuror bilen. Ine tam korrupsiýa. Sen kabinetinde korrupsiýany sen ýeňbilsem, ýa kabinet ministrinde. Köçüde ýeňip bolýar. Hemme zat senin gelýär. Sen ukypsa, diňe Türkmenistany MHM polislen dolandyryp gelýän, hiç zat başaryp bilmeýän, o mümkin näl sizin şu günkuňda ýol boşlukda oturmagy mümkin näl. Hiç. Sebäbi şu günkuňda siz wne konkurensiýa. Siz konkurent däl. Siz hatta konkurent ýa-da çempionada giýirme bilen ýok. Şu ýerde siz alan oklar. Gaçmanyp ýördiňiz hemmerden. Ondan siz näle Türkmenistany düzeltmeli? Özüňize sorag berýärmi? Men şu ýaly zulüm etmiyorum. Erti düzülür, bir düzülür diýip. Düzülme, ön garanti. Sen hükman ölümüne oturýan, kahamy denem. Hemmemiz ölmeli, doğru yönetili ölürler. Bir oturup pikir edin ha. Bir on çıkalgası var, opozisiya ýüzleriň biz gowy çıkalgy bereriz size. Hem Türkmenistany ötürür, hem siz reformator bolýarsyňyz Türkmenistanyň. Çıkalgası var. Gaçyp ýörmäň opozisiýadan. Opozisiýa size kowlap ýören ok, opozisiýa işletjek bolýar. İşledip gördük, ýani problemler aýdyp edin zor. Siz çalışmasak bolmaýar. Alaç ýok. Siz çalışıp sistemany çalışmasak, öňe gidişlik ýok. Şu sistemada kim gelse de diktatör bolýar. Bolan o. O sistemany çalışmak üçin hemme zat açmaly, internet açmaly, kanunlary, MHM polisler hemmeler işlemeli. Onuň üçin olar aýlyk bermeli. $1000, $2000 aýlyk bermeli olar pulu ýok. Bankrot bolýar. Konvertasiýa etmeli 3 ýaryndan onu götürülen dolar. Bankrot. Ine şu ýagdaýlar ýene bir ýere gaýdan Türkmenistana öň $700-800 milyon büdjet işgalaryna alyp gelen bolsa, inni häzir 1,5 milyard, 2 milyard aldy. Gerekli pullar şolar ýapmak üçin. Öň iş migrantlary Türkmenistanyň daşyna 2 milyarda goly pul getirýän bolsa, ýylda Türkmenistanyň içine salýan bolsa, şol pullaryň esasyna adamlar iýip, çağajyklaryna zat alyp, jaýlary gurup ýaşaýan bolýan bolsalar, inni şol 1 milyarda da baran ok. 2 saat. Harjatlar 2 köpelli büdjete harjatlar. Giýdejiler, ýani halkyň giýdeji beseldi. Inni halkam götürmeli bolsa. Olum hiç. Xitaydan gelýän gazyň pullary 20% adaly, ýa kiýilip et kukurduwa içinde bir topar ýa sanitarny normalardan geçen ok, bir topar halkary normallardan geçen ok, ýa gazyň kiýil boýunça olum beseldi. Sizin öňüňiz tupik. Hiç kim pul bermeýär. Sizin döwletimiz, ýa bizim döwletimiz diktator döwlet. İçinde hiç ýyl kanunlar işlän ok. Bir köpük barmaýar, şöýra barýan pullar diňe banditlaryň puly. Olum barana sizin ýeriňizden goparkaýdy. Hakyky investisiýalar gelmeýär, olar gorum puly. Kanunlar bolmaly, kanunlar işläp durmaly. Hiç bir adam bir sag adam, şu kunna baý adam sag bolýar, kellesi sag bolýar. Pul bir köp goýmaýar, risk uly. Risk oguny Türkmenistan. Ine şuraya ýagdaý Türkmenistanyň gelýän giýdejetini ýallaklar, organlar atylygul 50% alýar. 50%dan az-azdan ýa-ki sosial sferalarına düşýär, başga zat ýok Türkmenistanda. Men size gelin Türkmenistanyň konstitusiýasyny okap bereyim. Ine 3-nji maddasy. Türkmenistanyň öz yktyýarly halk tarapyndan amal aşyrylýar. Halk döwlet hökümetiniň ýeketek göz açdyr. Ýani biz size seretmeli. Türkmenistanyň halky öz hökümetini gösköni ýa-da wekilçilik edaralygyň üstü bilen amal aşyrylýar. Diýmek biz günüň bir güni size anlamada açda
yani Türkmenistan hökümetini alıp özümüz dolanıp berýär Türkmenistan'ı. Wagtyn hökümet edip özümüz ýuwaş-ýuwaşdan täzeden gurup gidip bilýär. Yani şu 3-nji madda bize şoňa ruhsat berýär. Halkın hiç bir bölüğünün Gurbanı Serdar Berdimuhammedow eşitdiň şunu. Halkın hiç bir bölüğünün, hiç bir guramanın ya da ayrı adamların döwletde häkimeti eýlemene haky ýokdur. Bizim konstitusiýamyz şol, bizim Türkmenistan üçin Bibliýa şol ýa-da Gurhan ýazlar, döwlet bolmak üçin. Gurhana deňep bolmaz, elbetde ýöne iň esasy kanuny şol. Şöyle ýazylyr. Näme şol bolýar? Орсодокаптерин суверенитет Туркменистана осуществляется народом. Народ является единственным источником государственной власти. Демек, halk yeketek hükümet Türkmenistan'da. Şoň ýa-da gelip çykyşyny. Halk eger istese prezident amaýat biler 1 milyon, 1 milyar sany bir-biriniň üstüne goýup şeýle arkadagylar goýýar, şonu amaýat bilýär. Hemmeti bir gerekdir. Şol ýaly halkyň ýa-da häkimeti güýçli. Вахтайн hökümet döwrede seni aýryp goýberýär. Народ Туркменистана осуществляет свою власть непосредственно, yani biz gönlün dolanıp bilýär Türkmenistan'ı, или через представительный орган, yani prezident diýdi, yani minister diýdi, ya da meclis diýdi, şoň üstünden dolanýar. Ya da göskeni. Ine bizim häzir göskeni dolanýarmany wagtymyz geldi. Şeýle şular, şoň awraýa gaçdy, şular, yani awraýdan dowul gaçdylar. Türkmenistan korrupsiýa ýykyldy. Türkmenistan hökümeti yok. Demek korrupsiya var. Şoň üçin biz elimize almalyk hökümeti. Bizim şu konstitusiýanyň 3-nji maddasynyň esasında köşkün öňüne baryp, ya vilayetlarda vilayetin häkiminiň öňüne baryp üýüşüp adamlar almaly. Akylrak guruprak adamlar öňe çykmaly we vilayeti eline almaly. Ya da biz halk mülk köşkün öňüne çykyp, şol iki sany atalygyny tutup edip, wagtyn hökümet döredip, şolary tutup etdirip we täzeden saýlaw elan edip, wagtynça hökümet saýlaw geçirýärdi. Öz haklaryny doğru prezidente, meclise, yani suda geçirip koyuyor. Ne şol. Indi 4-nji maddany okaýyn. Türkmenistanda jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr. Üňtürin. Adam däl, arkadak şäherem däl, Gurban ulam däl, Gurbanyň oglam däl, Gurbanyň Kerim Ahtygam däl, adam. Adam biz bolýar. Türkmenistan'da jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adam. Adamy goramak, gorlamak we ona hyzmat etmek döwlet häkimet edarlygynyň baş wezipesidir. Ine şunu alyň 4-nji maddany, bar häkimiň ýanyna da aýdym, okap bermişim. Ya da şu men çykyş edýän zapysy dinledim şoňa. Döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir we şahsiýetiň erkin ösmek üçin şertlerin dürdülmegini üçin edýär. Yani döwlet bizim öňümizde jogapkär. Häkim bizim öňümizde jogapkär. Men jogapkär, meniň öňümde jogapkär, ýene men ýanynda 10 adam bolsa 10 esse jogapkär. Şoň üçin üýüşüp barynda jogapkärligini soran şoň. Raýatyň janyny, ata-awraýny, mertebetini, adatlaryny, şahsy ildirmeligini, tebiği we aýry başlanmaz hukuklaryny gorýar. Döwlet gorýar. Her bir raýat konstitusiýa we kanunlar bilen öz üstüne yüklenen borçlaryň ýerine ýetirmegi üçin döwletiň öňünde jogapkär. Demek biz konstitusiýadan çykmaýar. Egerde biz konstitusiýanyň esasında şol hökümet dowul awraýdan gaçyp korrupsiýa edýän bolsa, bizim şonu elimize alyp düzeltmesek, bizim günahkar. 4-nji statья. Туркменистан наивысшей ценностью общества и государства является человек. Защита, поддержка человека, служение ему являются главными задачами органов государственной власти. Государство ответственно перед каждым гражданином, обеспечивает создание условий для свободного развития личности, защищает жизнь, честь, достоинство, свободу, личную неприкосновенность, естественные и неотчуждаемые права гражданина. Каждый гражданин ответственен перед государством за исполнение обязанностей, возложенных на него Конституцией и законами. Indi 40-njy statýany okap berýän size, 40-njy maddany, ýani ol emhemeshnik aktivistler David edip 40-njy statýany okudymmy, şo boýunça seni ýani suwda çekjek diýip, şo maddany okap berýän. Konstitusiýanyň 40-njy maddasy her bir adama pikir we söz azatlygy kepilendirilýär. Hiç kimin adama öz pikirini erkin beýan etmäge, gadagan etmäge, şonuň ýalyda onuň kanuny laýykda ýaratmagyna täsir bermäne hukuky ýokdur.
ne prezidentin, ne emkaman hukuku yoktur. Bizim haklarımız boşman. Eger de men köçäň tuğratyn videosunu alıp daşurdy bersem, menin dol hakyma konstitusiýanyň 42-nji maddanyň esasynda. Hiç kim özüniň pikirini we ynym yktygadyny beýan etmegini, beýan etmegini ýa-da olardan yüz döndürmegine mecbur edilip bilinmez. Her bir adamyň döwlet ýa-da kanun arkaly goralyan gaýry sırlary özüne saklayan maglumatlardan başga maglumatlary kanunda gadagyn edilmedik usulla erkin gözlemege, almaga we yaratmaga hukuky bardyr. Ýagny eger siz bir maglumatlary, köçäň tuğraty videosy, ýani bir kemçiliň videosyny alyp ýaýratsaňyz, siziň dol hakyňyz bar, ol döwletiň sırlary däl. Döwletiň syry näme? Döwletiň syry bizde näçe pul bar, näçe gyzyl bar, näçe ýa-ni garyn, ýa-ni meçgöri zapaslary, ýa ýene bir zat, onu da prezidentin ýa-ni görkezmesi bolmaly we karary bolmaly. Şular girli maglumatlar hiç ýere gitmeli. Onu pakka salyp sekretni diýip ýa-ni peçat durýar. Siz şonu gördüňiz? Ýok. Diýmek siz hiç wagt sırlı materialy eliňizde alyp göreňiz ýok, bileňiz ýok. Sizin köçeleňiz sırlı material däl. Sizin häkiminiz sırlı adam däl. Sizin ýa-ni köçeleňizde bolup geçen zatlar sırlı zat däl. Siz dol şunu daşyp çykyp bilersiňiz, iýerip bilersiňiz, dogan arlaşyňyzda oturan ýeriňizde öýleňizi, köçeleňizi alyp arkyn iýerip bilersiňiz, hiç kim size ýa-ni bir zat diýmegine haky ýok. 40-njy maddany aýdym, konstitusiýanyň 40-njy maddanyň esasyna men hakyma şonu senin hakym bolsaň, seni jenayda çekjek diýip prokuratura hat ýazdy. Indi şu ýaly orçasynama okap bereýin. Статья номер 42 Конституции Туркменистана. Каждому человеку гарантируется свобода мысли и слова. Никто не имеет права запретить человеку свободно выражать свое мнение, а равно воспрепятствовать его распространению в соответствии с законом. Никто не может быть принужден к выражению своего мнения и убеждения или отказу от них. Каждый человек имеет право на свободный поиск, получение и распространение информации способом, не запрещенным законом, за исключением содержащей государственную или иную охраняемую законом тайну. Hormatly vatandaşlar, ine men size ýa-ni şul efirdäki aýtjaklarym aýtdym. Inni ýene bir ýere ýatlanýan çydap oturma. Näçe çydamasaňyz şonça da çydamaly bolsaňyz. Şu gün alyp häkimlige çağıranyp baryp aýtyp bolýan bolsa, şol şansy gidirmende aýdyňda ýagdaýlaryňyzy gowlaşdyryň. Aýdyň biz protest edemiz ok. Biz opozisiýa diýär. Biz o ýaşýar. Öňdeki häkim aýdyň, öňünde ýa-ni hemme 3-nji ýaly, öňdäki 3-nji ýaly bizde de 3-nji etler. Biz bara sen 60 barna aýdyn, arkadaşy şöhrat diýip köçde gyýgyralyň. Barın häkimiň öňüne plakat alyň, arkadaşy şöhrat diýip häkimiň ýanyna gelip şu plakaty maňlaýyna geldirin. Arkadaşy şöhrat ýöne saňa zulüm diýip aýdym şoň. 1 milyon variantlar var. Öz hakkını gorap şonu etmeli. Edin şonu. Biz ne yapacağız size edin diye. Haklarınızı gorap, niyeliklerini bildirin. Şu neçeli bildirmediniz. Hiç hat ütkülmedi. 33 yılda köçü ütküldü mü? Yok. Beterden beter. Traktörden geçip başladan bundan beter köçüler yaptı. Nemedili ya. Etsinler. Pul var. Arkadan şehir olup. Ne yemeler arkadan şehir? İkinci tapır. İkinci tapır kazanmak için, kurmak için arkadaş şehrini. Sen pul kazan. Sen Türkmenistan'ı östür. Giyidirsin, ulul. O zaman şu gelen giyidirsin, kur. O kurun yok. Her kurunu sonku, halkın sonku pulunu alıp, köçelerinin, banitalarının, poliklinikalarının pulunu alıp, sakraşeynler edip, aylıklarının pulunu alıp, arkadaş şehir oluyor. Bundan beter neyemiz sizin? Niyeden tapacak? Bundan beter neyemiz? Gerek mi şuna adam dedi? Yok. Ne etmeli? Ayırmalı. Niye ayırmalı? Yara almalı. Köşkün buna varmalı. Hem emri işmeli. Vaktini hükümetler ötmeli. Olur. Birinci pastavlayın şunu işlemler tutup etmeli. Ve komisya öğretmeli. Bağlasınlar. Hakim hem şeyde. Var mı uyuşum? Öz hakimiyetini dördüm. Velayet hakimiyeti.
Ol Gurbanly prikaz etdi, karar çıkardı ya Ferda karar çıkardı. Şol hökümet yok o. Ol hökümet sizin ınam bildiren adamın gurulan sistematyny. Siz şu ınam bildiren adamı aýryp bilýäňiz. Gurbanly we Ferda Berdimuhammedow. On goýan adamny aýryp bilýäňiz. İşlen okuyup. Eğer Ferda reaksiya vermedi, başka yol yok. Kanun esasına, Konstitusiyanın 3. maddasının esasına, 4. maddasının esasına ayrım uyuşup, öz hakimiyeti verilen, bu halk için ölüp duracak, halk için canı ve canadan koyun, görürsünüz köçelen olan ülke. Şuna bir zat ise, MKM polisi uyuşun. Bağlan MKM polisi yakdaşına bağlan adam ol. Çıkma dedim, imsi motorlu. Velayette ne yaş adam yaşıyor? 700 bin oğlay adam yaşıyor. Onun uğrak. Şöyle bir 50 bin adam çıksa, inanın, hakim dedim ki, durmuş konu olmuş. 50 bin adam çıkar mı? Velayete. Öz hakimini saylan. Siz bollu, üt köşme bollu. Size inni reforma bollu. Şol adam, saylan adamını istin. Vaxtayınca hükümet eder, mar velayetin saylanı geçersiniz. Her kim kandidaturasını verir, saylanı geçerip alın. Yönü şu 50 bin adam saylanı geçerip hakim belirlince hiç yer gitmeliler. Hemme biznesmenler, hemmeler şolu gorlamalı. Produktor net vermeli, palatka not vermeli. Hemme unutma şolu hiç bıtırmadı yani. Şey demedin ya bütün dünyada. Kanun yolu. Yara kalıp, beyni öldürecek olup, tanklar alıp oraya gerekler. Biz adam farmın biliyaz ya, biz köplükte. Onun en ulu güç. Hormatly vatandaşlar, şunun men efir utaryan, ha TikTok gidecek, TikTok'ta sorunuz olsa, şöyle cevap verilecek. Açık yani teknik problemi oldu. Başlan. Men yürüte yaptım TikTok'ta ulaşayalı, sizi ondan yarına çıktı açmağına. Şunun men efir utaryan, yeni bir gedek Ramadan tutyan adamlara, kabul olsun Ramadan'ın, dileğler ediyen adamlara ve Allah'dan dileyen adamlara hemmetinin aduları, yani dileğleri kanatlandırsın, Allah kuvvet versin hemmemize. Türkmen halkı, asbulu halk, parahat halk ve katı adalatlı halk. Adalatlı görün yerine böküp çıkıp dögen halktı. Häzir bizi MKM polis, yani prokuratura, suwutlar adalatsızlığı üstürüp bizi adalatsız etti. Genin öňkü atabalarymyň diýip desturlaryny, öňkü atabalarymyň gylyk häsiýetlerini ýatlap adalatly bolan. Durmuş adalatly bolsa gyzykly bolýar. Adalatsız bolsa ýaşasyn geldi. Sağ olun, indiki çıkışlara çeldi, indiki gepreşiklere çeldi. Hoşçakalın.